Ýagtylyk. Adamzady tümlükden halas eden ýeketek näse. Döwrap lusturlar, islenlik binanyň, islenlik otagyň iň esasy we aýratyn üns çekýän nokady. Eýtemde pikirlenip gördüňiz lusturlar kaçan näme üçin, kim tarapyndan döredildi? Eger hakykatdan hem gyzykly bolsa, ýagny bilesim gelýär, onda başlaýar. Çakmak daşynyň oýlanyp tapylyp oduň peýda bolmagy adamda taryhyndaky ilkinji ýagtylyk hemde ýyllyk berji feriştedir. Bir näçe asyryň dowamyny od giýjik ışyklanýar ferişte hökmünde peýdalanypdyr. Oduň ýagtylyk hökmünde ulanılan döwründen tä şu neçenli ışyklanýar ulgamyna degişli bir näçe oýlap tapyşlar bar. Şolaryň kataryna şemi, ýag çyrasyny, fakely, elektrik çyrasyny görkezmek bolar. Öýlerimizde hemde meden köpçülüklerin binalara bedeg berýän, özboşly ýagtylanlar enjam bolan lustranyň hem aýratyn bellerlikli taryhy bar. Gelin şuň şu dogrusyny geňişleň gurrun edelim. Maglumatlara göre ilkinji lustralar orta asyrlarda, ýagny 5-nji hemde 6-njy asyrlarda Bizantiýada ullanyldyr. Gynjyrlardan asylgy duran tegelek metal bölükden düzülen polikandalon ilkinji lustra saklandy. Polikandalonyň şem saklaýjy metal bölükleri bolupdyr we onda 16 sany şem ýakypdyr. Ol ilki başda ibadatxanalarda hemde döwlet edaralaryna asylyp goýulupdyr. Soňlugy bilen guruply adamlaryň jaýlaryna hem peýda bolup başlaýar. Ad wagtdan flaman we gallant ustalary agaçdan hemde metaldan ýasalan lustranyň kristal çüýşeli görnüşlerini oýlap tapýarlar. 15-nji asyrda lustranyň oýlum tapylşyna uly ösüş gazanýar. Şol döwürde köp gatly, bir näçe tegelek halkadan ibarat, birinji plitalar hemde aýnadan ýasalan güljagadlar bolan lustralar döredilipdir. Şemiň ışıgy kristal çüýşeleriniň içinde şöhletlenip, ýagtylygy öňküsinden hassa güýçlenýär. Bir asyrdan soňra Italian bedegçisi we binagäri Giaponti odan kristal şüşeleri bolan renkli lustrany ýataýar. Şondan soň bu enjam Ýewropada meşhur bolup başlaýar. 19-njy asyryň ikinji ýarymynda elektrik çyrasynyň oýlanyp tapylmagy bilen häzirki zaman lustralarynyň ilkinji prototipleri ýagny nuskalary peýda bolup başlaýar. Lampa peýda bolsa da güljagat şekilli kristal şüşeleriň bedeg üçin ulanylmagy dowam etdirilipdir. Elektrik çyraly lustralar 20-nji asyryň başynda dünýäde uly meşhurlyga eýe bolýar. Şeýle hem diwardan asylýan gül çyralar hemde stol çyralary ýaly görnüşleriň peýda bolmagy bäsleşligin ösmegine getirýär. 1950-nji ýyllarda Germaniýada lustranyň ganatly lampalary bilen tapawutlanýan nuskat hem döredilýär. Bundan başga da nagyşly, asma lampalary bolan dürli renkli lustralar öňdürilip başlanýar. Umumyň asyrlaryň dowamynda ýöneköy asma zynjyrly tegelek metaldan şuňky döwrap görnüşe gelen lustralar öýlerimiziň bedegine urilýar. Häzirki wagtda lustralaryň ullugy, şekli, renki we nagşy bilen tapawutlanýan bir näçe görnüşleri bardyr. Häzirki wagtda ulanylşda hatda akylly lustralar hem bar we olar dürli renkde ýagsaçan bu çyralary uzakdan üm hereketleri bilen dolandyrýarlar. Ne meselem şey diýen öşdi. Yani meselem diýen çıra yan, çıra öşdi. Eliň ullanasyn gelmese ses bilen dolandyryp bolýan görnüşler bar. Şeýle hem bilşimiz ýaly lustralar diňe bir gözellik we ışık taşmak, bedeg bermek görnüşinde ullanman. Durmuşda başga ýerlerde de dürli ulanışly gabat gelýän görnüşlerine duş gelmek bolýar. Ene meselem Şahruhan lustradan sallanmagy makul gelýär. होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला होश न खुद कहीं जोश में देखने वाला. Mehriban ýerleşler, ediz watandaşlar, siz üçin taýýarlandy videomuz size gyzykly bolandyr we tähälçe-de göňüňizden turandyr diýip umid edýär. Eger şeýle bolsa elbetde like goýun, tesir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Goýarlarym görseler, belki gyzykly bolsa öwrenip galdyr. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşandyk. Sebäbi Türkmen portal bilşiňiz ýaly Elmydam online. Ýadyňyzdan çykarmaň we Elmydam biziň bilen galyň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmegidir. Sag bolun.